Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdınız. Baqi tarap yurdumuzdaki täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayas. Soňky ýyllarda dünýäniň iň owadan we ýaşaýyş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriň kataryny ornuny pogtulandyrýan ak mermerli Aşgabat hemme taraplaryň ösüşiň ýokary görkezlerine bolýar. Şäherde alınıp barlayan işler, dürlü maksatlı binaların kuruluşu ve özgörtmeler maksatnamasının yerine yetirilişi, hormatly prezidentimizin hemişelik üns merkezinde saklanýar. Paýtagtymyzyň awadançylyk we arasaçylyk ýagdaýy, onuň ekologiýa ýagdaýy, şäheri durmuş ykdysadyň ösdürmek maksatnamasynda keskitenen möhüm wezipelerini berdir. Şunun bilen maglykda şäheriň ähli kunjoklerini, ýol ýakalaryny, meýdançylarda göýök zowlaklaryň dördülmegini, dürlü gülleriň ekilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda berqarar diýarymyzyň ýöregi ak mermerli Aşgabatyň ajaýyp selgäkleri, ýaşyl bosanly, owadan gulleri beslenip oturan köçeleri, täsin binagärlik toplumlary Aşgabatlyň kimde mehmanlaryň kalbyna ajaýyp duýgular döredýär. Täze döwrwap ilatly ýerlerde öretmek, täze şäherleri, şäherçeleri, owalar gurmak bardak tagalalar döwrüň beýikligini örkezýän işleriň hataryna dolu ornally. Müňlerçe düýüp agaç nakallary we ajaýyp güller ak şäherimiziň görküni artdyrmak bilen bir hatarda, halkymyzyň bagtyar durmuşyna da özgörüşli uşgun çaýa. Elbetde, bularyň äklisi hormatly prezidentimiziň parasatly başlanýyşlarynyň, halkymyzyň agzberliginiň, jewitliginiň, ata-babalarymyzyň asly ýölgelerini ıgrarlygynyň, rowşan geljege tarap okgunly hereketiniň, mehmanseýörliginiň aýdyň dawarlanmasydyr. Milli liderimizin paýtatymyzyň tebigatyny, ekologiýa gurşuwyny hasan baýlaşdyrmak, gözelleşdirmek babatdaky başlanýyşlaryndan uranylyp oturdulan, durnanyň gözi ýaly dur suwdan ganan baglaryň boýalyp, ösüp oturuşlaryny görünüňde bitirilýän beýgi işlere buýsunjyň goşulanýar. Hormatly arkadaşlarymyzyň paýtatlaryň hemde baş şäherimiziň mehmanlarynyň tebigatyň ajaýyp gözelliklerinden özboşly lezzet almaklar bardy edýän taýsız aladalary, medeniyetli diňjalşyny guramak, saglygyny berkitmek, bagtyar ýaşaýyş durmuş düzümini hasan pogtulandyrmak babatda durmuşy ornaşdyrýan beýgi işleri her bir türkmenistanyda çäksiz hoşallyk duýgularyny döredýär. Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojalygy müdürliginiň arasalyş we awadanlaşdyryş birleşiginiň bagy nakallaryny we gül şeterlerini ösdürip ýetirýän müdürliginiň işgäleri Aşgabatyň hasam gözelleşmegine wajyp wezipäni ýerine ýetirýärler. Bu müdürligiň bagy nakallaryny we gül şeterlerini ösdürip ýetirýän ýürüýti toplumlar bolup, olarda şäheriň toprak howa şertlerine laýyk gelýän bagy nakallary we güller ösdürilip ýetirilýär. Şeride bu ýerde daşary ýurtlardan getirilýän dürlü görnüşdäki baglaryň we gülleriň Aşgabatyň howa şertlerine uýgurlaşdyrylmagy bilen baglanyşykly tejribe işler alınıp barylýar. Bu işler paýtatymyzda ekilýän baglaryň uzak möhletliğin bolmagyny, olaryň şäheriň ekologiýa ýagdaýynyň hasam ýokulynmagyna bolan täsirini biçin edýär. Şol bir wagtyň özünde şäheriň dürlü kunjoklaryny, selgäk zowlaklaryny ekilýän dürlü görnüşli güller paýtatymyzyň keşfine ajaýyp gözellik çaýýar. Häzirki döwürde milli liderimiziň taşdyrklaryna laýyklykda şäherde alınıp barylýan toplumlaryň işler, dördülýän giň möçberli ýaşaýyş toplumlary, selgäk zowlaklary şäher ösdürmek konsepsiýasynyň esasyny düzýär. Bu bolsa paýtatymyzyň gözellik derejesi bilen şäher ilatynyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Şunlukda şäherde durmuşa geçirilýän giň möçberli özgörtmeler ak mermerli Aşgabatyň ekologiýa derejesiniň gowlanmagyna, şäherde amatly ýaşaýyş we güwnüjä diňjal şertleriniň dördülmegine gönükdirýär. Bu bolsa ýurdumyzyň baş şäheriniň binagärlik keşfi bilen bir hatarda onuň ekologiýa derejesiniň ýokulynmagyny şertlendirýär. Paýtatymyzyň dürlü kunjoklaryna bar bolan sewda toplumlary, suwçuk durumlary we ýolguçylar we sürüjüler üçin döredilýän amatlyklar şäher guruluşy maksatnamasynyň ilkinji nowatda adamlaryň amatly ýaşaýyş üçin berur şertleri özüne jemleýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Şunun bilen maglykda şäher hojalygynyň ähli düdümleri öz öňlerine durýan wezipleriň üstünlükli ýerine ýetirme uğruna ähli tagalalaryny gaýgyrman işleýärler. Olar dörejülikli işlemek üçin üpçün edilýän şertlerden we mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, şäheriň gözellik derejesiniň mundan beýlegem ýokurlanma uğruna ahlasy däkme çekçekliklerini inandyrýarlar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ykdysadyetiniň döwlete daxily bolmadyk pudugyny gollap bermek bardaky asylly siýasatynyň durmuşa geçirilmegi, hususy iş öwürlüğiniň ösdürilmegi, ýokary hili we daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutýan, hemde ähli görkezler babatda ýokary halkara ölçeglerine laýyk gelýän we eksportdan ýetinen täzeçil usullaky gaýtadan işleýän pudugyny kämilleşdirmek üçin ýagyrdyly mümkinçilikler açýar. Hormatly arkadaşlarymyň ýurt bähwidine gönükdirilen özgörtmelerin netijesinde Türkmenistanyň halçylyk pudugyna gadymy ýörelgeleň we innovasiýa tehnologiýalaryň sağlaşygy babatda täze gur peýda boldy.
Bu waka yurdumynyň gaýtadan isleýän senagatynda häzirki zaman talaplarına laýyk gelýän döwrewap önümçilik toplumlarynyň kemale gelýändigini alamatlandyrýar. Şeýle toplumlaryň birem senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetidir. Yurdumynyň gaýtadan isleýän senagatynda häzirki zaman talaplarına laýyk gelýän döwrewap önümçilik toplumlarynyň işe giýirdilmegi ýokary ötüşlüň özenler. Soňky ýyllarda telekeçiliň işen gatnaşmagynda yurdumyzda durmuş ykdysaty taýdan ösdürmeň döwlet maksatnamalary netijeli durmuşa geçirilýär we senagat toplumynyň kil taýdan täze derejä çykmagy üçin oňuň mümkinçilikler üpsin edilýär. Hormatly prezidentimiň yurdumynyň ykdysadyetiniň döwlete dahilli bolmadyk puwdagyny gollaw bermek baradaky asylly siýasatynyň durmuşa geçirilmegi, hususy işe urluň ösdürilmegi, ýokary hilli we daşar ýurtlardan getirilýän önümleň orun tutýan hemde ähli görkezler babatda ýokary halkary ölçeglerine laýyk gelýän we eksportdan etlenen täzeçil usulla gaýtadan isleýän puwdagyny kämilleşdirilmegi üçin ägirt uly mümkinçilikler açýar. Häzirki wagtda önümçiliň kuwatyny artdyrmak, sarp edijiliň islegini kanagatlandyrmak bilen baglanyşyklydyr. Öňde goýulan belent maksada ýetmek üçin Belgiýadan haly, Germaniýadan ýüplük enerji täze enzamlar satyn alındy. Awadan halynyň önümleriniň artmagy bilen bu önüm babatdaky importyň mukdary epetli azaldy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne telekeçiligi, hususiýetçilik ösdürmäge uly mümkinçilikler açylýar. Bu gorda hormatly prezidentimiň amala aşyrýan özgörtmeleri ýokary netijelere betlenýär. Milli liderimiň Iliýurt Bähwidine gönükdirilen işlerinden uruklanyp zähmet çekýän haly öňürjiler häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemeň ýörelgelerini ussatlyk bilen öýleşdirýärler. Haly kärhanatyna gerek bolan esas çygymalyň ýagny palperpileniň ýurdumyzdaky toplumlardan alınmagy önümiň önüne düşýän gymmatyny ardanlatýar. Türkmenistanda öňürilen hallar daşar ýurt bazarlaryna münasip orun tapýar. Telekeçiler netijeli iş alyp barmak, hemem giň möçörli tatlamalar durmuşa geçirmekde hususy telekeçilige bildirilen anam, bu wagtda döwlet tarapyndan zerur gollawlaryň berilýändigi üçin Mehriban arka dagymyza sag bolsunlaryny aýtýarlar. Hormatly arkadagymyz dünýäniň öňdewarjy tejribeleriniň işiň öwrenilip, işi döwrüň talabyna laýyk derejede ýöretmek üçin ähli tagalalyň edilmeligini belliýär. Mehriban arkadagymyz telekeçiliň işine ýygydarly gollaw berip, olaň möhüm ähmiýetli tatlamalaryň durmuşa geçirilmegine işin gatnaşmalygyny belliýär we ykdysadyetimiň mundan meýlekde kuwatlanmagyna telekeçilere wajyp ornuň degişli bolup durýanlygyny aýratyn nyktaýar. Bu ýerde iň soňky ilmi işläp taýýarlamalaryň hemde innovasiýalaryň gornaşdyrmagy, ekologiýa taýdan aratny tehnologiýalaryň we ykdysady babatda netijeli enzamlaryň peýdalanmagy häzirki döwürde bäsleşlige ukyply önümçilikleri döretmegiň möhüm şerti bolup durýar. Olar sintetik tüýümlerinden ýokary hili we sarp ediş bazarlaryna ulytlegi bildirilýän durly görnüşli hallary dokumagy ukyplydyr. Bu enzamlarda dokolyan hallar sarp edijilen buyurmalary esatyna durly şekilli, durly wedek aýratynlyklaryna, durly ölçegde we islenlik ýazgyny hala çekmek usulyna taýýarlanýar. Muň özi bu hallaryň içerki we dünýä bazarlaryna hassa islegli bolmagyny şertlendirýär. Döwlet başdanmyz milli ykdysadyetimiň ähli ulgamlaryna bolşýaly, dokma önümçiligine täzeçil usulyň ornaşdyrylmagy, dünýäniň öňdewarjy tejribeleriniň we ilmiň ýokary gazananlarynyň işiň öýleşdirilmegi, bu orda zerur bolan hünärmenliň taýýarlanmagy we wagtda ýygydarly çäreleň durmuşa geçirilmeligini belliýär. Awadan halas görnüşli paýdarlar jemgyýetine täze gözleglere ulun serliýär. Milli nusgalykdaky halyň, haly önümleriniň döwraplaşdyrylan önümçiligine aýratyn ähmiýet berilýär. Köp asyrlyň dowamynda şöhrat gazanan türkmen hallaryna, milli gymmatlyklaryna aýratyn gadyr goýan döwlet başdanmyz häzirki döwürde halçylyk sunuwatynyň asylly däpleriniň ösdürilmegi, zehinli halçylyň dörejelikli zähmet üçin zerur şertleň döredilmegi bilen baglanyşykly meselelere ýygydarly ünsärýär. Muň özi ýurdumyzyň ähli ugurlarynaky ötüşlerine ýardam berýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda saglyk goraýyş ulgamyna degişli önümçilik kuwatlyklaryna işler maksadalaýyk derejede alınıp barlýar. Lokmançylyk süreçlerini öňürýän kärhanalyň maddi enzamlaryň binýadynyň putulandyrylmagy, önümçilige häzirki zaman tehnologiýalarynyň we sanyk ulgamyň ornaşdyrylmagy alınıp barlýan işleriň netijeli kätete ýa bolmagyny we häzirki döwrüň talaplaryna dol laýyk gelmegini şertlendirýär.
Soňky ýyllarda arkadag prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyň dürli künjeklerine hemem paýtagtymyzda sağlyk goraş ulgamna değişli lokmançylyk serişdelerini öndürýän kärhanalaryň sany barha artdyp, tebigy önümlerden we ýurdumyň çäginde bitýän dermanlyk ösümliklerden taýarlanýan serişdeler insan saglygyna yaramlylyk babatda bolşaly ekologiýa taýdanam ýokary halkara ölgülerini dolu laýyk gelýär. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň lokmançylyk we kosmetika pamyk öndürýän kärhanasyny öndürilýän önümler halkyň islegini kanatlandyrýar. Bu ýerde ýurdumyň çäginde hereket edýän dokma toplumlarynyň gel goşýan paýta gaýtadan işlenip, häzirki zaman lokmançylygyna zerur bolan serişdeler öndürilýär. Dünýäniň iň öňdewarjy önüm öndürjileriniň kämil enjamlar bilen öpçün edilen hemem önümçülüge täzeçil usullar ornaşdyrylan kärhanada sağlyk goraş ulgamyna giňden ulanýan lokmançylyk pamyklary öndürilýär. Kärhanada dürli görünüşdäki pamyk önümleri öndürilip, içerki sarpejelere uğradylýar. Kärhana içerki bazarlary zerur bolan pamyk serişdeleri bilen öpçün etmek bilen bir hatarda dakydy görünüşdäki pamyk toplumlaryny daşar ýurt sarpejelerini uğradýar. Munyň özi indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri hereket edýän kärhananyň ýurdumyň eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyna münasip goşun goşýandygynyň aýdyň suwutnamasyr. Ma'lum bolşaly ýokary hili ekologiýa taýdan arasy we adam üçin ýakymly pamyk serişdeleri sağlyk goraş ulgamyna iň köp sarp edilýän önümleriň biri bolup durýar. Kärhanaň öndürýän lokmançylyk serişdeleri ýokary hililik we amatlylyk bilen tapawutlanyp, içerki sarp edilen arasynda bolşaly dünýä bazarlaryna da ul islegden peýdalanýar. Türkmenistanyň adamlaryň durmuş ulgamyna değişli bähwitlerini we zerurlyklaryny öpçün etmek meselelerini esasy ugur edýän döwlet siýasatyny, milli lokmançylyk ulgamyny ösürmek möhüm görkezçiligiň biri bolup durýar. Şunyň bilen baglanykda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen işlenip taýarlanýan uzak möhletliň saglyk döwlet maksatnamasy milli saglyk goraş ulgamynyň ýygyderli kämilleşdirilmegine bolan täzeçil çemelişmeni öňe sürdi. Milli liderimiziň giň möçerli özgörtmeler maksatnamalaryny durmuşa geçirmek çäklerini Türkmenistanyň ähli sebitlerine soňky ýyllarda şol sany häzirki zaman hassahanalar we almy kliniki merkezleri guruldy hemem dürli derejedäki lokmançylyk we şypahana edaralary döwrwaplaşdyrylyp. Hereket edýän hassahanalarda we şypahanalarda şeýle hem günnülük durmuşda ýygyderli ulanylýan lokmançylyk serişdelerini öndürýän kärhana häzirki döwürde sarp edilen eslegini nazar alyp, öz işlerini döwrüň talabyna laýyk derejede alyp barýarlar. Bu bolsa değişli önümleri bolan eslegiň kanagatlandyrmanyň baş şertini emele getirýär. Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawa şäheriniň Jebel şäherçisinde bina edilen bejer palçyklaryny we deňiz duzyny gaplayan kärhana hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen gurulyp ulanmagy berilen döwrwap kärhananyň biridir. Bu döwrwap kärhanada şu ýylyň geçen uğruna derde derman merkemleriň müňler çok awy taýarlanıp, ýurdumyň şypahanalarına, saglygy dikelçi we bejeriş merkezlerine, hassahanalar hemde dermanhanalary uğradylmagym aýratyn bellenmäge münasipdir. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni buýsunçly ösüşler wetseýän Balkan welaýatynyň merkezi Balkanawa şäheriniň Jebel şäherçisinde bina edilen bejeriş palçyklaryny we deňiz duzyny gaplayan kärhanada döwrüň talaplaryna görä iş alınıp barlýar. Ýurdumyzda halkymyzyň sagdyn, ruh bilen ýaşaşyny üçin etmekligi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugruna urun hormatly prezidentimiziň howanlarlygy netijesinde işe girdilen bu kärhanada her ýyly terapewtik we kosmetik önümleriň 400 000 gabyny, şol sany mollagara palçygynyň 200 000 gabyny, kan palçygynyň we deňiz duzynyň kersinden 100 000 gabyny öndürmeklige niýetlenendir. Kärhana 3 tany esasy bölümden bejeriş palçyklaryny, deňiz duzyny gaplayan we hil barlyk bölümlerinden ibarat bolup, olarda işler ýokary derejede alınıp barlýar. Bölümler öz aralaryny kompýuter arkaly berk ara baglanşykda işleýär. Bu ýerde dünýäniň bu uğurda öňdewarjy döwletleriniň dürli görnüşdäki kämil enjamlary hereket edýär. Kärhananyň bejeriş palçyklary bölümini tebigi çeşmelerden getirilen palçyk ýürütülüşdirilen eleň kömegi bilen daş çägi böleklerinden we beýleki garnylardan araslanýar. Soňra ol ýürütü sorjylar arkaly araslanan suw bilen gerekli derejede garlýar we goýujy ulgamy geçirilýär. Bölümiň bir sagatda 600 gap taýýar önüm öndürmäge mümkinçiligi bar. Deňiz duzyny gaplayan bölümde bolsa duz ilkinji tapgyrda gerekli ölçege çenli uğradylýar. Soňra ýürütülüşdirilen elekde magnitleň kömegi bilen daş, metal we beýleki garnylardan araslanýar. Arasalanan duzyň bir bölegi ýürütü basyşyň kömegi bilen gerdejik görnüşine geçirilýär. Gerdejikleri dürli derman otlar goşulýar.
we olara beceriş häsiýetleri berilýär. Hil barlygy bölümine bolsa ussat hünärmenliň zähmeti netijesinde öňürilýän ýakly dermanlyk önümleri üstünlükli barlydan geçirilýär. Kärhananyň hünärmenleri Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň geçen hasabat döwrüni netijeli işlemek bilen gowandyrjy netije eýe boldular. Has takygy bu ýerde şu ýylyň başyndan bäri melhem palçyklarynyň we deňiz duzynyň müňlerçe gaplarynyň öňürilmegi hasam gowandyrjydyr. Türkmenistan'da öňürli diýen nişan bilen taýýarlanan merhemler ýurdumyň şipaxanalaryna, saglyk dikeljiş we bejeriş merkezlerine, hastaxanalara, saglyk öýlerine, hemde dermanxanalara bökdünçli uğradyldy. Jebel şäherçetindäki bejeriş palçyklaryny we deňiz duzyny gaplayan kärhananyň hünärmenleri şuňdörem ýokary ruh bilen zähmet çekmek bilen özleriniň iş tepkinlerini barha goýşunýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe hormat prezidentimiň taýsy taglary netijesinde içerki önümleriň, harytlaryň halkyň azyk önümlerine bolan islegini dolu kanagatlandyrmak üçin ýurdumyň hususy telekeçilerine, önüm öňürjilerine uly önam bildirilýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyny bu önamdan ruhlanyp, el günümizde günnelik azyk önümler bolan ýumurtga bilen üpçüne diýen Ahal welaýatynyň kaky etrawyna ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan Hojurgum döwrüň talonyna laýyk gelýän işler alyp barýarlar. Bilşimiz ýaly türkmen halkyna 7 hadynanyň biri hasaplanýan towu köpeltmekde onuň et önümlerini, ýumurtkalaryny el günümizde eleterli bahalardan hödürlemekde ýurdumyzyň telekeçileriniň bir näçe kärhanlary hereket edýär. Şolaryň birem kaky etrawyna ýerleşýän Rowşan Rahim Daýhan Hojurlygynyň guşçuluk toplumydyr. Döwrwap guşçuluk toplumasyna towuklaryň jemi 92 000 sanaty ýetidilýär. Bu ýerde towuklary iýimlemek, suw bermek we arasaçylyk işleri häzirki zaman usuly alınıp barylýar. Toplumda towuklar 2 wagtyny iýmitlendirilip, olaryň hersi 90 hepden dowamyny 400 çeli ýumurtka bermäge goýupdyr. Goççuluk toplumynyň ýyllyk kuwaty bolsa 30 million ýumurtka öndürmeklige barabardyr. Towuklaryň saklanýan ýerleri ortaça 24 gradus derejede saklanýar. Toplumda saklanýan jüýjeleriň keteklerini bolsa 35-36 gradus ýyllyga çelini gyzdyrylýar. Onuň çygylygy bolsa 60 götürme çeli ýetirilmeli. İdidilýän jüýjelere berilýän im 10 gramdan başlap, her hepde 5-10 gram köpüldürüp, 115 grama çel arttyrylýar. Ýaş jüýjeler 90 günlük bolanlaryny ýürüýte keteklere geçirilýär. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa, agrymlary 1300-1400 grama ýetip, köpçülikden ýumurtka berip başlaýarlar. Kärhanada bar bolan towuklaryň 92-94 götürmi ýumurtka berip, öňürilýän ýumurtkalaryň ortaça agramy 58-62 grama barabar bolýar. Toplumda tovuklaryň esas iýmiti soya, mekkejewin, az mukdarda arpa we buğday kepeginden taýýarlanýar. Eşelide iýme vitaminler, mineral maddalar garylýar. Olaryň içimlik suwuna bolsa wagtyl mineral goşunlar goşulýar. Kärhanada ýetidilýän towuklara dürli keselere garşy sanjym işlerim izgidirli geçirilýär. Kärhananyň agdyr işgälleri şeýle döwrwap goşçuluk toplumyny gordurup beren üçin hormat prezidentimiň tüýsürekden çykýan alkyş sellerini aýýarlar. Hormat prezidentimiň keçibi orta telekeçiligi gollamak bardy diýen taýsy taglary netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny ilatymyzyň ul isleg bildirýän hemem daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bätiş biljek ýerli guruluş önümlerini öndürmek işlerim talabalaýyk ýoly goýulýar. Bazar ykdysady şertlerine döwrwap guruluş önümlerini öndürmekde oňa iş netijelerini gadanýan kärhanlaryň birem Mar welaýatynyň Akunji hususy kärhanasydyr. Bu kärhananyň Mar şäheriniň Gökçe ýaşaýjy toplumynyň çägindäki täze önümçilik bölüminiň işe girdilmegi bilen guruluşyk önümleriniň döwrwap görnüşleri öndürilip başlanýar. Hormatly arkadaşymyzyň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak, öndürilýän önümleň hil derejesine aýratyn üns bermek barada berýän anyk tapşyryklaryny ýerine ýetirmekde ýurdumyzyň işgör telekeçileri bir näçe işleri amala aşyrýarlar. Milli iqtisadiyetimiziň ötüşlerine münasip goşun goşýan telekeçiler önümçiligiň durly ugurlaryny öz ukuyup başarnyklaryny görkezýärler. Mar welaýatynyň Akunji hususy kärhananyň işçilerim halkymyzyň guruluş önümlerini bolan isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen önümçiligi kämil tehnologiýaly daşary ýurt enzamlaryny ornaşdyryp, bu gurda baý iş tejribe toplaýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu hususy kärhananyň bayramaly etrawynyň çägindäki bar bolan önümçilik bölümi döwrwaplaşdyrylyp, olar ýokary hil derejeli önümleri öňürýän kuwatly enzamlar toplumy bilen üpçün edildi. Bu ýerde bedek önümlerini öndürmekde zerur bolan çygmalyň oňluk bölegi kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan tehnologiýaly enzamlaryň kömegi arkaly bu bilen belli bir derejede gysalyp, ondan täze guruluşyk önüm alınýar. Bu hususy kärhanada şular ýaly ýokary hil guruluşyk önümleriniň her aýda uly tapgyrlar taýýarlanýar.
Yurdumuzda ilkinciliğin hatarına penoplast önümlerini, zaylın içki ve daşkı edek teröristlerinin önümçülüğünü yolu koyan bu kerhananın Marşehir'nin gökçe yaşayışay toplumunun çeğindeki önümçülük bölümünün tedelikte işe girdilmeği neticesinde iş önürcülüğü hasam yukarılandı. Bu täze bölümü daşary ýurtlaryň ýokary hili guruluşyk önümlerini önürýän kuwatly enzamlar bilen üpçün edilipdir. Bu enzamlaryň sağlaşykly işledilmegi netijesinde polisterol önümünden bezek önümleri bilen birlikde de bu ýerde daşy demir örtüklü guruluşyk teröristleriniň dürli ölçekdäki polietilen önümlerini, resminamy bukçalaryny önürmegi işleri gonuza ýoly goýulypdyr. Kerhananyň önürýän guruluşyk önümleri döwlet derejesinde geçirilýän tergilerde de münasip orna ýa bolýar. Yeri gelene bu önümlerin daşary ýurtlarda önürilýän guruluşyk önümlerinden hil derejesiniň birjik hem kim däldigini bellemek gerek. Telekeçiliň çekýän ihlasly zähmetleriniň netijesinde önürilýän bu guruluşyk önümleri yerli howa şertlerinde durnuqlyk we guruluşykda ıssydan sowukdan goraýjy, ses geçirmeýän önüm hökmüne aýratyn tapawutlanyp giňden ulanlýar. Äderki döwürde amatly we ygtybarly bu guruluşyk önümleri ýurdumynyň çägini gurulýan ýaşaýyş gaýlarynyň we beýleki meden maksatly detgalyň içki we daşky görnüşlerini öz boluşly bezek berýär. Işıwır telekeçiler tebiği taýdan arasy bolan bu önümler bilen içerki wadarlarymyzy ýeterlik üpçün etýärler. Hususy kerhananyň işçileri öýleri barada döretýän şeýle giň mümkinçilikler üçin mehriban arka dagymyza alkyş döwlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň şahar künjüni durmuş medeni we önümçilik makfatly binalaryň guruluşygyna has giň ýerim berilmegi, şol sany azyk önümlerini önürýän kerhanalaryň gurulmagy, hormat prezidentimiň tarapyndan öňde goýulan il ýurt bähwitli wezipeleriň öz wagtyny we öňün çözülmegini ul ýardam berýär. Bu aýdylanlar bolsa ahal welatynyň Bähkardan etrawynyň Sünçü owasyna ýerleşýän Ak Yaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bakçy önümlerini we miweleriň suwlaryny önürýän husus kerhanasyny häzirki wagtda alynıp barlayan işlerden hem aýdyn görünýär. Ahal welatynyň Bähkardan etrawynyň Sünçü owasyna bina edilen bakçy önümleriniň we miweleriň suwlaryny önürýän kerhananyň iş ümdigi barha illerliýär. Türkmenistanyň tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ak Yaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bu hususy kerhanatynyň tatlama kuwatlylygy sagatda 8 tonna miwe suwuny öndürmäge niyetlenip, ol dünýäniň öňde barjy enzamlary bilen üpçün edildi. Kerhananyň işe girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde miwe suwlarynyň birnäçe görnüşi öndürilýär. Geljekde bolsa bu kerhanada ila tarapyndan köp isleg bildirilýän miwe suwlarynyň has köp görnüşlerini öndürmeklik gözegine tutulýar. Kerhanada önümçülük bölümlerinin ikisine hatta hakyky taýarlaýjy we gaplaýjy bölümlerini ähli işler häzirki zaman azyk tehnologiýasynyň iň kämil tiltimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýarlaýjy bölümde durly miwe önümlerini ýüri tagarnylan goşulmagy arkaly miwe suwlary taýarlanýar we ýedigünýän ýazgyly owadan gaplary gaplanýar. Ak Yaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bakçy önümlerini we miweliň suwlaryny öndürýän kerhanatyny öndürilen önümler häzirki zaman derejede enzamlaşdyrylan hil barlyk hanatyna gözden geçirilýär. Kerhanada öndürilen ýokary hili önümler ýurdumyzyň welaýatlarynyň we paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň Suwdan okatlaryny uradylýar. Kerhana öndürilen önümleri Suwdan okatlaryny uratmak üçin kiçik ýük awtologlarynyň bäşdi bilen üpçün edilen. Häzirki wagtda bu ýerde iş hünärmenliň 60-dan gowrak zähmet çekip işler çalşyk etatyna alynıp barlýar. Kerhanada işgärliň zähmet çekmekleri, din almaklar üçin hem ähli şertler döredilen. Kerhananyň ruhlanat we agdy bir işgärleriniň şu günlerki artýan iş tepkinleri olaň ýylyň her bir aýyny münasip zähmet sogatly garşylajakdyklaryna bolan anam merkitýär. Ýurdumyzda täsin tebigat gözelliklerini goramakda we ylmy taýdan öwrenmekde hormat prezidentimiň taýsy taýlalary bilen uly işler ýetgideri durmuşa geçirilýär. Özüni haýran galarjy gözellikler jemleýän ýerleriň biri Köýtün daglardyr. Köýtün daglarynyň goýnuny öz bolşly owadan tebigat täsinlikler bilen birlikde garlyk gowoklar ady bilen dünýä meşhur bolan gowoklar toplumy ýerleşýär. Gowoklarda tebigatyň dördün ajaýyp täsinlikler dünýäsi jahan keşteleriň tebigaty öwrençileriň inni birnäçe ýyllardan bäri ünsüni ödüne çekip gelýär. Türkmen halkymyzyň arasynda gudrat görseň daglary bar diýilen bir ajaýyp pähim bar. Hakykatdan hem belent başyny göge diýip duran Köýtün daganyň goýnuny täsinlik bilen ödüne çekiji tükünüksiz gözellik we owadanlyk dünýäsi jemlenenler. Ýurdumyzyň iň belent nokady bolan aýyrbawa belentligi, şuňlugy bilen tapawutlanýan Köýtün naköli, belent şaglywykly ummar dere, taryhy rowaýata baý 40 deresi, ýeriň geologik geçmiş bilen baglanşdyrjy dinozawrlar ýapgydy. Dereleriň deresi Daray derýaly meşhur tebigat täsinlikleri diňe bir biziň ýurdumyzda däl hatda onuň çäginden daşardy da giňden mälimdir.
Köýtün dağlaryny aýratynam tapawutlandyrýan tebigat owadanlyklarynyň birem garlyk gowoklar ulgamydyr. Köýtün döwlet gowrokxanasynyň ilmi işgärleriniň bellemegine görä, bu ýerde dağ gerçlerini aşagyny gowoklaryň 60-a golay duş gelýär. Olar özüniň ýerasty gözellikleri bilen meşhurdur. Şeýlede gowoklaryň käbirine ýerasty köýler gabat gelýär. Alimlaryň bellemegine görä, ýylyň issenik basyny gowoklaryň içiniň ýyllyk derejesi 18-20 gradus töwereginde bolup, şeýgilgym 90-96 göterimde saklanýar. Bolsa olaryň içindäki täsinliklerin 50 girmesiz görnüşde saklanmagyny üçinedýär. Bu gowoklar toplamy Köýtün döwlet TV gowrokxanasynyň ilmi işgärleri tarapyndan öwrülmek bilen ilmi gödäwçilik işler alınıp barlyp, bu ýygyderli ilmi maglumatlar toplanýar. Gowoklaryň esasy aýratynlygy durly görnüşli ýokardan salanyp duran ýa-da ýerde gat-gat bolup ösen minerallardan düzülen durly keşipleriň gabat gelmegdir. Käy halatlarda bolsa olaryň birigip ösýänyny görmek bolýar. Bu gözellikler synlaşma ýaly edil dünýä ummanlarynyň düýbündäki görnüşlerim ýadyňa salýar. Hayran alıcı bu keşifler esasanam kalsit minerallardan düzülendir. Olaryň äklisem ýagtylyk şökleti şönne ýalpyllap aýna ýal bolup görünýär. Umuman gowoklaryň äklisem ýeriň astyna bir näçe kilometr uzap gitmek bilen bir-birinden duş gelýän şekiller bilen tapawutlanýar. Olaryň arasynda iň täsirleriniň biri gapgotun gowogy ýeriň aşagyna aralyk gowogy bilen birleşip uzak gidýän gowoklar toplamyny emele getirýär. Gowoklaryň tümlüklerde gilleýän täsinliklerini syladygyňça, tebigatyň bu adam eli bilen degirilmedik owadanlygyna haýran galýar. Alimlaryň bellemegine görä, dağ gatlarynyň arasynda her hili görnüşli minerallar bar. Anha şol ýagyş ýağmuryň suwlary durly minerallara baý dağ gatlaryndan syzyp geçýän belli bir derejede öz urunnaky minerallar eredip, olaryň durly goşunly iň ownjak bölejiklerini alyp gaýdýarlar. Damjalaryň açyk howa düşmegi bilen ýokarda salanyp duran ýa-da daman ýerine şol minerallaryň bölejikleri öňkü gatan keşiplere ýapyşyp galýar. O şeýdip wagtyň geçmegi bilen bu tümlükde gillenen täsinlikler emele gelýär. Köýtün dağlarynyň bu köp sanly tebigat gözelliklerini we tebigat ýadygärliklerini gorap saklamak, ilmi esasy öwrenmek, baýlaşdyrmak şeýlede geljekde bu ýerlerde siýasatçylyk zowlaklaryny döretmek hormat prezidentimiň esasy ünsü merkezinde durýar. Köýtün döwlet TV gowrokxanasynyň ilmi işgärleri we tebigat gödäwçileri şeýlede diýarymyzyň ähli tebigat öwrenjileri türkmen tebigatyny hasam gözelleşdirmekde uly tagalary diýen gahrman arkadamyza hoşallyklaryna diýerler. Hormat alimlerim bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda şuwun 19-njy iýul günnüz boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gullugyny berýän habar bilen tanşalyň. Balkan welaýatyna az bulutly howa bolup, Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa 38-43 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna az bulutly howa bolup, Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa 37-42 gradus ysy bolar. Mar welaýatyna açyk howa bolup, Demirada kunnordan teleskundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa 37-42 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna açyk howa bolup, Demirada kunmatardan teleskundda 8-13 metr, käýerlerine bolsa 15 metre şeň ýetýän şemal üfer. Howa 37-42 gradus ysy bolar. Daşowd welaýatyna az kim bulutly howa bolup, Demirada kunmatardan teleskundda 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa 38-43 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup, Demirada kunmatardan teleskundda 10-12 metre ýetýän şemal üfer. Howa 39-41 gradus ysy bolar. Şeýlede şuwun ýurdumyz boýunça magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar.
Edid vatandaşlar, şuwunlar howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maksat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip bassyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretsenýär. Ýakly tüşüň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolyň